Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdınız. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şumun hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başçygynyň ykdysat toplumy gödäkçiligi edýän ornmatar Müşükow, Maliýe we Ykdysadyet ministri Serdarowyň hemde Merkezi Bankyň başlygy Ana Durdiýewiň atnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Onun dowamyna yurdumyzda mundan beýlegem ösdürmäge gönükdirilen möhüm wezipler arat maslahatlaşyldy. Şerde geljek ýyl üçin döwlet budjetiniň tatlamasynyň taýýarlanyşy hakyndaky hasawatlar dinlenildi. İş maslahatynyň barşyna hormatly prezidentimiz ilki bilen Maliýe we Ykdysadyet ministri Serdarowyň hasawatyny dinledi. Maliýe we Ykdysadyet ministri geljek ýyl üçin döwlet budjetiniň tatlamasyna gödüňlüklen ýerli budjetleriň görkezleri hakynda hasawat berdi. Bellenşýäli 2021-nji ýyl üçin hususiýetçiligi, kiçik we orta telekeçiligi gollamak, ýurdumyzda önüm öndürişiniň möçerlerini artdyrmak, içerki bazarlarda adyk bolşugyny üpsüretmek boýunça derwur şäherler gödüňlükdirli. Şol bir wagtyň özünde geljek ýylda döwlet ýetçiligindäki desgalary we kärhanlary hususlaşdyrmak, paýdaly jemgyýetlerini döretmek, milli ykdysadyetimizi hususy puwdagyň paýyny ýokalandyrmak işleri dowam eder. Talgyt ulgamny kämilleşdirmek, döwlet we milli maksatnamalaryň çäklerini, gödüňlüklen meýilnamalary ýerine ýetirmek üçin maliýeleşdirmegiň goşmasy çeşmelerini gözlemek geljek ugurlaryň hataryny görkezildi. Şeýlekem geljek ýylda maýy goýum terişlerini çekmek maksady bilen daşary ýurtlaryň maliýe düzümleri bilen gatnaşyklary giňeltmek gödüňlükdirýär. Minister häzirki döwürde alınıp barýan işler barada hasawat bermek bilen tany ulgama geçmek boýunça toplumlaryň çäreleriň amala aşyrylýanyny aýtdy. Şeýlelikde sanly ykdysadyty ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda işlenip taýýarlanan elektron resminama dolanşygy we elektron talgyt ulgamlary girdildi. Hormatly prezidentimiziň taýşygyna laýyklykda gymmatly kagazylar bazaryny ösdürmek, kärhanalaryň arasyndaky öýdary hasaplaşyklary düzgünleşdirmek boýunça anyk işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň mejlisi bilen birlikde ykdysadyň puwdaklarynyň işini düzgünleşdirýän gadyraşdyrjy hukuklnamalaryny kämilleşdirmek işleri alınıp barýar. Mali ykdysat durnuklygy üpsün etmek, öýlemçi kuwatlyklaryny doly herekete girdirmek, derur bolmadyk çykdyjlary azaltmak, innowasiýon usuly kärhanalaryň düşünçligini ýokalandyrmak maksady bilen toplumlaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp, mali ykdysady puwdakda düýpli öwretmeleriň geçirilmegine, halk gojalagynyň ähli puwdaklarynyň mundan meýläkde durnukly we deňeçer ösüşine gönükdirilen wezipeleriň gyşanlykly we çalt ýerine ýetilmek üçin anyk işleriň amala aşyrylmalygyna ünsüçekdi. Degişli düzümler bilen birlikde telekeçiligi iýlikderli ösdürmek, içerki bazarlary özümizde öndürilen ýokary hili haritlar bilen üpsün etmek, eksport önümleriniň mukdaryny artdyrmak we hususy telekeçiligiň orny puwturlandyrmak maksady bilen utgoşky işleriň alınıp barylmagy wajypdyr. Ýakyn geljek üçin bellenlen meýilnamalaryň üstünlükli ýerine getirmegi, milli ykdysadyetimiziň ýokary ösüş tepkirini, daşary söwda dolanşygynyň artmagyny üpsün eder diýip döwlet başçylary belledi we bu wagtda ministre birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Merkezi Bankyň başlygy Ana Durdiýew ýolbaşyga diýen düzümlerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumçy ykdysadydan ösdürmegiň prezident maksatnamasynda keskitlenen wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek maksady bilen durmuşa geçirilýän anyk işler barada hasawat berdi. Geljek ýylda daşary söwda dolanşygynyň garaşylýan görkezleri baradaky maglumatlar hasawatyň ödenini dizi. Döwlet başçylarymyzyň taýşygyna laýyklykda puwdaklaryň kart serişlerine bolan zerurlyklaryny kanaatlandyrmak maksady bilen banyklaryň hususy we çeklen serişleriniň şol sanyna daşary ýurt banklarynyň we maýly guramalarynyň alynan kart serişleriniň gönükdirilmegi gödüňlükdirýär. Şonuň bilen birlikde banyklar tarapyndan puwdaklara goýberilýän kart serişleriniň doly we maksady laýyk bolanşyny bir gödäkçi ediler. Hormatly prezidentimiziň gollu görmegine döredilýän giň mümkinçiliklere laýyklykda ykdysadyetde pul toplamyny hakyky zerurlyga görä düzgünleşdirmek gödüňlükdirýär. Şonuň bilen birlikde puwdaklary pul serişleriniň zerur möçerlerini üpsün etmek üçin milli bank ulgamynyň işinde halkary tejribesiniň häzirki zaman gurallaryny giňden ulanmak meýilleşdirilýär. Hususan dürlü görnüşli nagdyal hasaplaşyk amallaryny we hyzmatlaryny ornaşdyrmak hemde pul dolanşygyny kämilleşdirmek gödüňlükdirýär. Bellenşýäli häzirki döwürde ýurdumyzyň banklaryna ýöňdewarzy tehnologiýalar ýygyderli esasy işe ulanýar we işgärleriň hüner derejesi ýokalandyrylýar.
Durmuşa geçirilýän çäreler ilkinji nowatda bolsa hyzmatlaryň ýokary görnüşleriniň ornaşdyrylmagy, nagtaýl hasaplaşyklary ulanmak üçin müşterilere ýetirli mümkinçilikler öpçün edýär hemde banyk ulgamna bolan anamyň ýokalanmagyny şertlendirýär. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna daşa ýurtly maýadarlar hemde kardyberjiler üçin goraglylygy we degişli kepillikler öpçün edýän şertleriň döredilmegi türkmen bazarynyň öňe çekijiligini artdyrýar. Hemde dünýäniň işğur toparlarynyň ýurdumyzda amala aşyrýan giňerimli özgertmeler taslamalarynyň ýerine getirilmegine bolan gyzyklanmalaryny ýokalandyrýar. Şonuň bilen baglykda dünýäniň öňdebazy banyklary we maýadar kompaniýalary bilen netijeli gatnaşyklary putulandyrmak boýunça işler dowam eder. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, banyklaryň öňünde durýan we uly geljek bolan wezipeleri ünçekdi. Uzak aralykdan ýola goýulýan banyk hyzmatlarynyň täsir görnüşlerini giňden ornaşdyrmagyň hasabyna banyklaryň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek möhüm ugur höküminde kesgitlenildi. Şonuň bilen baglykda öňdebazy tejribäni düýpli öwrenmek maksady bilen Awraýly halkara mali guramalary bilen hyzmatdaşygy giňeltmek boýunça tapşyryklar berildi. Aýratynda ýurdumyzda ýokary hünärli işgärler taýýarlamak meselelerini hemme taraply hatda çemeleşilmeligine möhüm ünserli. Şeýleke milli liderimiz Merkezi Bankyň ýol başlygyna ykdysadyýetimiziň ýetaýy pudaklaryny ösdürmek üçin gönükdirilýän kart serişleriniň öz wagtyna gaýtarylmagy bilen baglanyşly meseleleri bir gözekçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Müşýekow hormatly prezidentimiziň 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň esasy urlarynyň hemde Türkmenistanyň maýa goýma maksatnamasynyň taslamalaryny işläp taýýarlamak boýunça beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Bir resmi namalar Türkmenistanyň ykdysady strategiýasyndan şeýlegem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasyndan uralanyp taýýarlandy. Dünýäniň hojulyk gatnaşyklary ulgamnaky ýagdaý nazara alynıp, puwdaklaryň prezident maksatnamasynda 2021-nji ýyl üçin gözüňe tutulan käbir ösüş görkezleri olaryň hakyky mümkinçiliklerini we emeli gelmegine garaşlyan hasaplamalara laýyklykda kesgitlenildi. Geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasyna laýyklykda ýurdumyzyň jemi içerki önüminiň hereket ýanlyklardaky meçleri 174,7 milliard manat we ödüş tepkini deňişdirme narhlaryna 6,12 göterim derejede gözüňe tuturýar. Dünýä bazaryna neftiň bahasynyň üýtgäp durýanlygy nazara alynıp, geljek ýyl üçin neft gat toplamynyň görkezleri we büdjetlerine neftiň ortaça bahasyndan uralyny. Ähli ministerliklerden we puwduk idaralarynyň gelip goşan maglumatlar seljerlep, ýurdumyzyň 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň giýdejileriniň we çykdaşlarynyň meçerleri jemlenildi. Vice-premier döwlet büdjetiniň meýilleşdirilen görkezleriniň ugurlary barada hatabat berdi. Bellenşýäli mali serişleriniň köp bölegi durmuşlugymyň hudusyna bilim, sağlyk goraş, medeniýet, döwlet durmuş üçinçiligi, ýaşaýyş çay, jemaat hojalygy we umumy häsiýetdäki döwlet hyzmatlary ugurlaryna görükdirler. Şonuň bilen birlikde hormatly prezidentimiziň fermanyna laýyklykda 2021-nji ýylda wehmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýiçi haklarynyň meçerlerini 10 göterim ýokalandyrmak meýilleşdirildi. Maýa goýum terişleriniň kesgitleriniň meçerlerini geljek ýylda öýümçük we durmuş medeni maksatly binalaryň hemde deskalaryň gurulşyklary üçin gönükdirmek gözüňe tuturýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bu urda ägir türlü işleriň ýerine getirilmeleri belledi. Ýurdumyzyň ykdysady we uzak meşguliyetleri bähfitleri nukta nazaryndan netijeli durunuş çözgütlerini kabul etmek wajyp wezipeleriň biri bolup durýar. Gönükdirilýän maýa terişleriniň oýlanşykly hemde netijeli peýdalanmagynyň üpsün edilmegi, hyzygyetçiligi, kiçik we orta telekeçiligi hemme tarapdan golluk görmek üçin anyk işleri ýerine getirmek möhümdir. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentime de vice-premieri milli ykdysadyýetimiziň köpügürli ýetaty ösdürmegine we bäsesigi okuyplygynyň berkidilmegine, eksport kuwatynyň artdyrmagyna, daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümçüň döredilmegine, döwlet ýetirligindäki idaralaryň we deskalaryň hyzygylaşdyrylmagyna hemde olaryň paýdaly jemgyýetlerine öwülmegine gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine getirilişini bir gözekçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra hormatly prezidentime de iş maslahatyna gatnaşyklary gizlenip, häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylşylmly ýagdaýlar nazara alynıp, ähli ýurtlaryň 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamalaryna aýratyn üns berýänini belledi. Şonuň bilen baglykda geljek ýyl üçin döwlet büdjetini öpçün etmek, ýurdumyzyň ösüşi bilen baglanşykly kabul edilen durmuş we puwdaklaryň maksatnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmegi üçin terişler zerur bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi.
Döwlet başlarmada ykdysadyň ýetaty pudoklarynyň ösüşini gollamagy we 2021-nji ýylda jemi içerki önümiň 6 götürümden gorak derejede artmak üçin durnukly ykdysady ösüşi üpsün etmäge gönükdirilen makro ykdysady syýasatyň durmuşa geçirilmeligini bellädi. Bazar institutlaryny özgörtmek ýetasy wezipeleriň hataryna kesitlenildi. Ilkinji nowatda banyk ulgamny mundan meýlekde özgörtmegi dowam etmeli. Bu işleri banklaryň görünüşini özgörtmäge we bank hyzmatlarynyň hiliniň netijeli bolmagyna üpsün etmek boýunça şäherleri durmuşa geçirmäge gönükdirilenler diýip döwlet başlarmy bellädi. İçerki islegleri höwetlendirmek, ýylaty işlerini üpsün etmek we halkyň giderleriniň artmagyny gazanmak mühim wezipeleriň hataryna durýar. Täze işe başlayan telekeçlere mali gollawyny bermek boýunça amala aşyrylýan maksatnamalaryň şäherleriň gerimli giňeltmek zerurdur diýip hormaty prezidentimiz aýtdy. Senagat buğduğuna beyaslaşık okuyupluk babatda fiyadatı kämilleştirmeli. Şol sanına milli önümlerimizi içerki istekleri köwüslendirmeli. Kooperativ gatnaşyklary ösürmek, strategik möhüm buğdukların kärhanlaryny özgörtmek meselleri geljegil ugurlaryň hökmünde görkezildi. Maýa goýma işleriniň depkinni güýçlendirmeň möhümdigini belläp, hormatly prezidentimiz ilkinji nowatda öpçünçilik ulgamlarynyň taslamalaryny maliýeleşdirmek boýunça işleri durmuşa geçirmäge ýerli maýadarlaryň gatnaşmagyny höwetlendirmegiň we goşulan bakaly ölümçilikleriň ulgamlaryny döretmek üçin içerki ugurlaryň gerimli giňeltmeň atabyna güýçlendirmeligini aýtdy. Döwlet başlarymyň belleşýäli daşary ýurtlary harytlary iwerýän kärhanlara ýardym bermek arkaly olaryň goşmaça maliýet aýdan ösüşini gazanmaly. Şol sanna sewda maliýeleşdirmesiniň häzirki zaman serişlerini ulanmagyň gerimli giňetmeli. Daşary ýurtlary haryt iwerýän kärhanlaryň daşary ykdysady işini we olary gollaw bermek höwetlendirmeli. Bu işleri sewda guramalarynyň yerli önümleri, täze eksport bazarlaryna iýermekleriniň müsürleriniň artdyrmagyny höwetlendirmek arkaly amala aşyrmaly diýip hormaty prezidentimiz bellädi. Şol bir wagtda husus telekeçleri döwlet satyn alyş ulgamyna çekmek, telekeçlige alyp barmak we bäýatçyk ulgam üçin döredilýän şertleriň amatlygyny ýokallandyrmak zerurdur diýip hormaty prezidentimiz bellädi. Bu işleri tewitlerde kiçik senagat tolaklaryny ösürmegiň we ýurdumyzy senagat taýdan ösürmek üçin sanly ulgama geçmek, husus telekeçige ösürmek üçin goşmaça mali serişlerini bölüp bermeň atabyna amala aşyrmaly. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzy durmuş taýdan ösürmek, bilim ulgamyny kämilleşdirmek, saglyk goraşyň maddi enjamlaryň binýadyny oglandyrmak boýunça kabul edilen maksatnamalaryň dogry ýerine getirilmegini möhüm wezipeler höküminde kesgitledi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir karar watanymyzyň gülläp etmek orunyna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Häzir Orta Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Abdullah Muhammadgelliewich Gelliýew Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministriniň ornunmasary wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Bedirgen Sehedowich Berdiýew Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň başlygynyň birow işleri boýunça ornunmasary wezipesine bellenildi. Ýene bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Häzirki tanışdyrjak gutlawmyzda şeýle diýilýär. Onun Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Al-Hedratiňizde hem de dostlukly Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli iň gowy arzuwlarym we tüýsürekden gutlawlarym iýermegi özüm üçin uly hormat saýan. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda ynanşmak we dostluk gatnaşyklaryna ýokary baha berip, özara bekbitli hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ösdirilmegini ynam bildirýän. Siziň Al-Hedratiňizde awadançylyk hem de bagyt Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa gülläp ötüş we rowaşlyk bardaky arzuwlarymy kawurdyň. Abdel Fattah al-Sisi, Misir Arap Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Al-Hedratiňiz, hormatly Jenap prezident. Türkmenistanyň garaşlygynyň 29 ýyllygy münasibetli size tüýsürekden gutlawlarmy we Türkmen halkyna gülläp ötüş hemde awadançylyk bardaky iň gowy arzuwlarym ýolaýan. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň 2015-nji ýylyň maý aýynda siziň saparyňyzdan soň hasam berkenligini bellemek hasam ýakymlydyr. Şonu iki tarap bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösürmäge we putrandyrmagy bolan gyzyklanmalarymyzy tasdikladyk. Biziň duşuklarymyzyň iki ýurduň arasynda dostlukly gatnaşyklar putrandyrmaga ýardym berjekdigine we hyzmatdaşlyk üçin bar bolan mümkinçilikleri giňeltmegi dowam etjekdigine putu ynanýan. Hormatly Jenap prezident,
Sizi bizden yurtlarımızın arasındaki hizmetdaşlığı ähli uğurlar boyunça devam etmek, hem de berkitmek uğruna ähli tağalalarımı qaygırmajaktygymı inanıryan. Şol bir wagtyň ödünni Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesine eýe bolmagynyň dekabr aýyna bellenjek 25 ýylyk münasibetde meýilleşdirilen dawarlarda üstünlük ardy edýän. Hormatly Jenap Prezident, size bolan belent hormatym mardaky inandyrmalarymyzy kabul ediň. Bort Pahor, Sloveniya Respublikasynyň prezidenti. Botodo şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Jenap Prezident, Burkina Faso'nun halkının adından hem de hud öz adımdan size bu tutuş Türkmen halkına Türkmenistanyň garaşsyzlyk günü münasibetli berk jan saglyk, parahatçylyk, güllep ötüş we üstünlük bardaky arzuwlary ma'lum edýän. Portotdan peýdalanyp Burkina Faso bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny puturlandyrmak uğruna sizin bilen bilelikde tagalla etjekdigimi tasdiklaýan. Size ýene bir ýola bagyt we rowaşlyk ötüş bardaky arzuwlaryny beýan edýän. Hem de Jenap Prezident, size bolan belent hormatym mardaky inandyrmalarymı kabul etmeňizi haýy edýän. Rockmark Christian Cabore, Burkina Faso'nun prezidenti. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki komitetiň 3-nji mejlisi boldy. Ol video aragatnaşyk ulgama arkaly geçirildi. Türkmen wekiliýetine Türkmenistanyň daşary işler ministri, emirlikleriň wekiliýetine Birleşen Arap Emirlikleriniň daşary işler we halkara hyzmatdaşlyk ministri ýol başçylyk etdiler. İki taraplaryň gatnaşyklaryň ötüşiniň ýokary depkinliği belläp geçmek bilen ministrler siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer ugrulary boýunça derwayt meseleleriň ençemetini aralyk maslahatlaşdylar. Iki ýurdun döwlet başdanlarynyň arasyndaky özara ynanşmak ýörelgelerine esaslanýan gepleşikliň ýokary derejesi bellenildi. Döwletara gatnaşyklaryny mundan beýlägim ilerletmekde ýokary derejedäki gepleşikliň derwayt ähmiýeti eýdi gaýdyldy. Ministrler daşary siýasat idarasynyň arasynda hyzmatdaşlygyň wajypdygyny belläp, şu ýyl Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna 25 ýyl bolanyny ýygtamak bilen geçen ýurda amal aşyrylan işleň netijelerine kanagatlanma bildirdiler. Ma'lum bolýarly Türkmenistan ýurtlaryň arasynda parahatçylykly gatnaşyklaryň ilerledilmegi oruna çykyş edýär. Öňüň diplomatiýasynyň ähmiýetini ileri tutmak bilen açyk kapylar siýasatyna eýerýär. Bordo Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip yglan etmek hakynda kararnamasynyň ähmiýeti aýratyn bellenildi. Häzirki döwrüň howplary we wehimleri barada gurrun edilenine taraplar pandemiýa garşy görüşde halkara hyzmatdaşlygyny puturlandyrmagyň ähmiýetini bellediler. Ministrler pandemiýaň dünýä derejesindäki durmuş ykdysady täsirlerini ýeňip geçmek boýunça geljekki adymlar barada pikir alşdylar. İki ýurdun arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary jekmejek aral maslahatlaşyldy. Ýurtlaryň döwlet we hususy budaklarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geriminiň giňeldilmegine we maýa goýum şertleriniň gowlanylmagyna gyzyklanma bildirildi. Ýurdumyzyň we Birleşen Arap Emirlikleriniň ulak mümkinçilikleriniň ulanylmagy we kämilleşdirmegi boýunça pikir alşyldy. İki taraplaryň we köp taraplaryň sowda ykdysady gatnaşyklary ilerletmek maksady bilen deňiz, demirýol we howa ulaglarynyň mümkinçiliklerini peýdalanmak, port infrastrukturasyny ulanmak dogrusynda gurrun edildi. Şunukdoý nazardan Türkmenistanyň işen gatnaşmagy meýilleşdirilýän Expo bütün dünýä sergisiniň ähmiýeti bellendi. Türkmenistanyň energetika we infrastruktura taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi, hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşy boýunça hyzmatdaşlygy açykdygy aýratyn bellenildi. Taraplar ýaşyl ykdysadyýetyň wajypdygyny belläp, durnukly energiýaň ulanylmagy, innowasion tehnologiýalaryň we gaýtadan dikedilýän energiýa ulgamynyň bilermenlik başarnyklarynyň ilerledilmegi dogrusynda pikir alşdylar. Şoň bilen baglylykda Türkmenistanyň energiýaň gaýtadan dikedilýän seçmeleri boýunça agentliginiň çäklerine hyzmatdaşlygy hasam giňeltmäge bolan gyzyklanmasy beýan edildi. Ministrler medeni ynsanperwer häsiýetli meseleleri aral maslahatlaşdylar hemde ilim, bilim, medeniýet we sport ulgamlary boýunça amaly hyzmatdaşlygy kämilleşdirmäge gyzyklanma bildirdiler. Meziyetiň ahyrynda taraplar duşugyň netijeli geçenligine kanagatlanma bildirip, ýakyn geljekde de Türkmenistanyň we Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki komitetiniň işen hereketleriniň gollanylmagynyň zerurdygyny aýtdylar. Duşugyň netijesi boýunça taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki komitetiň 3-nji meziyetiniň teswirnamasyna gol çekdiler.
Türkmenistanyň Daşary işler ministerliginiň halkara gatnaşyklary institutyny bir tarap Türkmenistan paragatçylygyň durnuklylygyň we durnukly ösüşüň hatiratyna temat boýunça daşary ýurtlaryň ýaş diplomatlary üçin onlaýn görünüşindäki 3 günlük okuwlar başlady. Bu okuwlara dünýäniň 13 ýurdundan 30dan gowrak diplomatlar gatnaşýarlar. Ma'lum bolýar Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 25 ýyllygyna bagşlanyp geçirilýän bu okuwlar oňa gatnaşyjylara döwletiň şu öz bolşuly hukuk derejesi, oň daşary tiýatratynyň durmuşa geçirmegindäki ähmiýeti hakyndaky bilimleriniň artdyrylmagyna gönükdirilendir. Diplomatik okuwlarynyň açylyş gününe çykyş edenler döwletiň oňyn bir taraplyk tiýatratynyň çäklerini Türkmenistanyň dünýä döwletleri bilen siýasy diplomatik gatnaşyklaryny hasam işleňleşdirmäge ıgrarlygyny belläp geçdiler. Çykyş edenler paragatçylygy, özara düşünşmegi hemde den hukukly döwletary gatnaşyklarynyň ileri tutulmagyna esaslanýan hemişelik bir taraplygyň ýörelgelerini laýyklykda durmuşa geçirilýän türkmen diplomatiýasynyň we Türkmenistanyň daşary siýasatynyň öz bolşulygy barada gurrun berdiler. Online görünüşinde leksiýalar okumak üçin diplomatlar Türkmenistanyň Daşary işler ministerliginiň wekilleri hemde ýurdun ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň professor muallimleri çagyryldy we olar ýaş diplomatlara degişli temalardan sapak bermek bilen birlikde Türkmenistanyň bir taraplygynyň gazananlary barada giňişden gurrun bererler. Daşary ýurtlaryň ýaş diplomatlaryna bir taraplygyň türkmen nusgasynyň taryhy we oň üstünlükli durmuşa geçirilmegi, Türkmenistan we Birleşen Milletler Guramasy ynsanperwerlik ugru boýunça hyzmatdaşlyk, energetika, ulug we Türkmenistanyň ekologiýa diplomatiýasy hemde beýleki ugrary boýunça sapaklar geçiler. Ýazyrky döwürde dünýäde emele gelen şylşyrymly ýagdaý nazar almak bilen täze ýiti ýokunç keseliniň döwletimiziň çäklerini aralaşmagyny öňüne almak boýunça döwlet şirketiniň gödäwçilik geçiriş ýerlerini sanitar karantin we izdiýansynyň işleri talabalaýak alınıp barlýar. Dünýäde adamzadyň saglygy üçin uly howp döredýän ýeti ýokunç keseliniň ýüze çykan ilkinji günlerinden başlap, hormatly prezidentimiň başçylygyny bu keseli döredýän ýokunçyň ýurdumyzyň çäklerini getirilmegine we ýaýramagyna ýol bermelik maksady bilen netijeli öňüne alyş çäkler hemde guramaçylyk işleri tapgyrlaýyn we ulgamlaýyn esasy ýola goýuldy. Bu urda ilkinji nowatda şirket gödäwçilik geçiriş ýerlerinden uluglaryň we halitleriň geçirilmeginiň tertibi düzgünleşdirildi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ulug logistika strategiýasy boýunça amalaşdyrylýan ýük gatnawlaryň uğurları boyunca yurdumuzun çägine ýerýän ýa-da üst saşyr geçen ähli ulug feriştelerini ziýansızlandyrmak işleri ýokary guramaçylyklaryny barlýar. Olarda arasaçylyk we fitoarasaçylyk, veterinariýa gödäwçilik ulgamynyň işiniň taýyk ýerine ýetirilmegi üçin edilýär. Bu orada döwlet şirketiniň gödäwçilik geçiriş ýerlerine gurulan döwrwap ziýansızlandyryş deskalarynyň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanýar. Ferket gödäwçilik geçiriş ýerlerine sanitar kadrlarynyň talaplaryny berja etmek boýunça gümrük amallaryna gatnaşýan gulluklaryň işleri güýçlendirilen tertipde gije günlüğüň utgoşukly alınıp barlýar. Gümrük gödäwçiligi guruluny arasaçylyk kadrlaryny berja etmek, agyz burun örtüklerini ulanmak, iş we köpçülikden ýerlerde aralyk saklamak boýunça bildirilýän talaplar ýakly işgärler tarapyndan berja edilmegi üçin edilýär. Hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň germanlyk ösümlikleri adly köp tomly düýpli ilmi işi ferket geçilgelerini gümrük amallaryna gatnaşýan gulluklaryň işgärleriniň sanitar karantin we ziýansızlandyryş işlerini ýokary derejede alyp barmaklaryny gymmatly gollanma bolup durýar. Yurdumyň ähli ugurlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiň il ýurt behbidine gönükdirilen özgörtmeler bilen berk baglanşykydyr. Dürli ugurlara başlanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri, hormatly prezidentimiň raýatlaryň bagtyarlygyny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Türkmenistanyň Sağlyk Goraýşy we Derman Tenagaty ministrligine geçirilen maslahat, hormatly prezidentimiň ýokunç keseliň öňüne almak boýunça amalaşyrgan işleri, bu urdak çödgütler üçin öz bolşuly hoşallygy ugruldy. Ma'lum bolýar, sağlyk döwlet maksatnamasynyň esasyna ilatyň jan sağlygy barada galadanyň döwlet siýasat derejesine göterilmegi, Sağlyk Goraýşylygymyň işgärlerini ajaýyp zamanamyzda ak ýürekden zähmet çekmäge itergi berýän hemde olaň öňüne uly wezipeleri goýýar. Munyň şeýledigini maslahata çykyş edenler uly buýsanç bilen bellediler. Maslahata gatnaşyjylar arkada prezidentimiň gönnen güni ýol başçylygyny halkyň arasynda dürli keseliň öňüne almagy, sagdyn durmuş ýörelgesine wagt netiýet etmegi has uly üns berilýänini bellediler. Maslahata çykyş edenler berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň başlanýyşlary bilen Sağlyk Goraýşylygymyň alynyp barlaýan işler we tasdiklanan maksatnamalar raýatlaryň saglygyny berkitmäge, dürli keseliň öňüne almagy, adamlaryň ömrüniň dowamlygyny artdyrmaga ýardam berer diýip bellediler. Maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenmek kabul etdiler.
Türkmenistanyň mejlisiniň, Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarının, Bilim Ministrliginiň, Halkara Nebit we Gazi Üniversitetiniň guramagyna geçirilen maslahat, iki palataly parlament ulgamyna geçilmegi raýat jemgyýetini gurmakda täze ädimdir diýilip atlanyrly. Onu Türkmenistanyň halk maslahatynyň çözgütleri we kararlary barada giňişlendirilip geçildi. Maslahatda gatnaşyjylar halkymyzyň bagtyar durmuşy urunnaky ýergensiz işleri üçin arkada prezidentimiň hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň mejlisiniň we Dernanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Bilim we Içeri işler ministrlikleriniň hemde bagtyarlyk etrap häkimliginiň guramagyna geçirilen wagt nesihat edep ekran mukaddes diýilip atlanyrly. Türkmen standartlary baş döwlet gullugyna, Agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň kärdeşler arkadaşlyklarynyň milli merkeziniň, Magtymullah Naky ýaşlyk guramatynyň merkezi geňeşiniň guramaklaryna, Türkmenistanyň halk maslahaty, halkyň ruwaçlygynyň büniýadatly wagt nesihat çäresi geçirildi. Magtymullah Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmenistanyň parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň we Magtymullah Naky ýaşlyk guramatynyň merkezi geňeşiniň guramagyna hemişelik betaraplamyň 25 ýyl münasibetli geçirilen duşuk, hormatly prezidentimiň parahatçylyk söýçülükli ýoly ýaşlar üçin nusgulukdyr diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň şanly 25 ýyl münasibetli Halkara Nebit we Gazi Üniversitetiniň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň guramaklaryna geçirilen duşuk işiň häsiýeti beklendi. Döwlet Mehmet Azadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Türkmenistanda daşary ýurt dillleri okutmagy kämilleşdirmän konsepsiýasynyň gelip çykýan wezipelerden ogur alyp, ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň şanly 25 ýyllyk toýunyň bellenilýän ýylyna ýaşlyň arasyndan zehinleri ýüze çykarmak, döwletimiziň alyp barýan hoş niýetli daşary siýasaty babatda bilimlerini açyp görkezmek maksady bilen Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm agzatly bäsleşik geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna geçirilen maslahat wagt nesihat bilen bagly boldy. Wagt nesihat barada gurumlar Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna geçirilen maslahatyň esasyny düzdi. Türkmen Oba Hojalyk Institutyna ýaşlar guramasynyň Daşod vilayet geňeşi bilen ýokary okuw mektebiniň bilelikli guramagyna ilm ösüşleri badalgaty bilen ilmi işlem bäsleşe geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty, Demokratik Partiýa Mary vilayet şäher komitetleri, halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen kararlary we çözgütleri talip ýaşlaryň arasynda düşündirmeklik boýunça wagt nesihat duşugyny geçirdiler. Seýidnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna hormatly prezidentimiň sanly bilim özgörtmeleri, okutmagyň netijeligini ýokarlandyrmakda ilmi ýörelgediratly okuw sapagy geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna bir tarap Türkmenistan parahatçylygy mekanady bilen maslahat geçirildi. Türkmenistanyň döwlet serhetçiliginyň merkezi hasahanasyna maslahat geçirildi. Maslahatda çykjy edenler ýurdumyzda insan saglygyny berkitmek boýunça alınıp barylan işleň döwletimiziň amala aşyrgan durmuş uğurlu siýasatynyň möhüm bölegi bolup durýanyny uly buýsanç bilen belediler. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutyna hormatly prezidentimiň Içeri işler ministrliginiň sport ulaw merkezine barmagy, bu merkezde täze görnüşli sport awtologyny ussatlyk bilen dolanyryp, sowgat bermek münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Gahrman arkadağımızın Türkmenistanyň dermanlyk özümlükleri adly ilmi ensiklopediýa kitabynyň 12-nji tomu bilen Daşod vilayet qadiýetine geçirilen tanıştyrış dawarasy ýokary ruhlantligi beklenýär. Şeýle mazmunaky çäreler Mary vilayet, Mary etrap qadiýetleri tarapyndan guruldy. Häzirki günlerde geçirilýän şaýlar türkmen türgenleriniň tejribesiniň artmagyna ýardam edýär. Ýokary guramaçylygy eýe bolýan sport bätleşikleri milli we halkara oýunlara taýýarlygyň öz bolşy tapgardary. Paýtagtymyzyň Olimpiya şäherçesinde ýurdumyzyň baky betaraplygynyň 25 ýylygyna we Birleşik Milletler Guramatynyň 75 ýylygyna awansynyň sport ýarşlary ýurdumyzda geçirilýän şäherlerden faýdalanykly utgoşdy. Daşary döwletleriň Türkmenistanyň ilçileriniň gatnaşmaklaryna geçirilen sport bäsleşikleri hemişelik betaraplygynyň şany 25 ýylynyň dawaralaryna goşdy. Sportun parahatçylygy putulanyrmakda, gatnaşyklary täze benetliklere çykarmakda orunyň ullugyna möhüm ähmiýet bermek bilen Türkmenistan ulgamyň ösdürilmegini esasy ugurlaryň bir hökmüne kesitdi. Melim olşaýaly halkymyzyň saglygy we awadançylygy barada galada hemem köpçülükle bedenteri we saglyş şeýlede sport hereketini höwetlendirmek hormatly prezidentimiň ýygydaly durmuşa ýaşarýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ozgan adynaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen sport bäsleşikleri gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipe öwürmegi ýaşlaryň şekilleşlik häsiýetini üpçün edýär. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar ussatlar ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär.
Türgünleriň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjelik, belin sepkitlerin başlangyjydyr. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna ýyly geçirilýän ýaşlar usfatlan kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Beýokary oky mekdebine giň gerimde geçirilen ýaşlarda öýdary duşuklara ularyn berli. Ýaşlarda ýeňiş bolan ihlas aýdyň duýulýar. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Her bir türgüniň hyýyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljeki üstünlikleriň özendir. Terketin Institutynyň ýaşlar talit türgünleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Usfatlaryň anam ihlas bilen goşmagy ýokary netijenin özendir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipä beden sepkitleri eýilmek bolup durýar. Mariyanyň nukmançylyk orta güňäne oky mektebine geçirilen ýaşlarda talipler öz aralaryna bäsleşdiler. Ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýnamalaryna laýyklykda geçirilýän sport bäsleşikleri uly ruhanatligi betenýär. Hormatly anlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 21 oktýabrda saat 20-den 22 oktýabrda saat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň Howa maglumat urlugynyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, gün ogurdan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 10-15 gradus, gündüzine 18-23 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 14-19 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýerden az kim ýagyş ýagar. Demiratuq gün ogurdan 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 7-12 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratuq gün matardan 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 5-10 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratuq gün matardan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 4-9 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Daşowut welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratuq gün matardan 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 2-7 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratuq gün ogurdan 9-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 9-11 gradus, gündüzine 18-20 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 20-sine magnet hadisasynyň gowşok täsiri saklanman arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda Howanyň didimini tozan bölejikleriniň möşhurynyň kadydan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik basyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban damlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda teşebbüs etýär. Ýakly şoň özenli bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ederler.